Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 26-njy iýuny. Azat Türkmen kanalymyzyň nowatdaky gepleşigine başlaýarys. Bu gedeki gepleşigem men söhbetdeşlik görnüşinde geçirýän, söhbetdeşlige de Türkmenistanyň içinden biziň raýat aktivistimiz Murat Düşemow gatnaşýar. Murat, gepleşige hoş geldiňiz. Salam adamlar. Sağ olun Allah Murat çağıranız üçün. Murat, indi şu gepleşige biz gassagla çykyp ýazsa, oňa da sebäp bolanda sizden bir maglumat gelip goşdy. Sizi 16-njy iýunda suud edipdirler. Bizim öýüniň etrap suudyny. Şoňa ýanragym, dek düýnem siz öz kanalyňyzda, YouTube kanalyňyzda bir video goýduňuz. Şo taýda da siz videoda bizim öýüniň poliklinikasynyň müdiri bilen siz bir konflikte giripsiňiz. Şoň bilen özara bir jedelleşipsiňiz. Şolom haýwat atýar şo taýda sizi suuda berjekdigim ýa prokuratura berjekdigi bilen şo gurrun döşdügi diňleýän bolyn. Şo siziň hem suuda çekilmeňiz şoň bilen baglanşykly ýaly görünýär. Şo bolan wakany bir azajyk bir diňleýijilere raýatlamada açyp berseňiz, gurrun berseňiz näme boldy, näme üçin sizi suuda çekdiler 16-njy iýunda sizi suud etdiler. Hem nähili höküm çykardylar size garşy. Gaty dogry pikir edipsiňiz. Hakykatdanam 16-njy iýundaky bolan suud hakykatdanam şol poliklinikaň başlygynyň arzy ýazmagynyň dowamy bolup çykdy da, şo bir beýlekden gelip çykýardy. Indi sora vermek jedel bolýan bolsa, o elbetde on mäşine, aýyň on mäşine ejeme waksina urmak üçin çağırış geldi. Menen baryp şonu soradym da şonu. Näme esasyna urýaňyz? An şonuň ikije sora bardy taýda. Birinji bilen şo Sağlyk Ministrsiýasynyň beren buýrugynyň göçürmesi gerekdi maňa. Ikinji bilen şo berilýän waksinanyň противопоказаниялары bolýar. Her bir dermanyň противопоказаниясы bar. Adamın belli bir saglyk ýagdaýy erbedirek ýaramadyrak kronik keselleýän belli bir görnüşi bilen keselleýän adamlara käte maslahat berilmeýär waksina, koronavirus waksinasy. Siziň mädir gurrun edýän şo bolmaly. Onuň size min ejeňiziň şol ýagdaýyndan ätýaşlanyp şoň saglygyna da ýani tämesin diýip baryp gadyklanyp görüpsiňiz da bilişime göre. Şol ejeňide urulmalym, şo ulkol ýa tanjym ýa urulmaly dälmi? Şol arada şolaň özünde bir maglumat barmy? Siziň hem ejeňizde käbir kronik keseliň käbir görnüşleri bar ýa-la, şeýlemi? Owa indi bar ýalyk däl, onu bir görnüşini şol poliklinikaň öz iş ýerleriniň hem hawar bolmasa özler şonu gözlegden geçirmäni uğradypdy da analiz ataşdyrman. Ýöne gynansaňam ol iki soragyň diňe birini berip ýetişdim. Men şo birini beremde şol videoda gören bolsaňyz şo gokalmaga şo bir videoda durdy da. Men şo videony häzir näme diýene daşyndan görüp kodaýyn, siziň düýün goýan videoňyz şu taýda Düşemow с вопросами 12-й поликлиники bizmeýin. То есть ýa-ni bizim öýüniň 12-nji poliklinikasyna sorawlar bilen diýip atlandyrypsyňyz da orsça içinde de gurrun döşlük ine şu taýda oturan aýal bilişime görä şol yerli poliklinikaň müdiri bolmaly, arkasynda Berdimuhammedowyň sugraty bilen otur. Siz bu kamerany näme üçin dogry tutmansyňyz, sebäbi şu kamerany siz görkezmänrak alypsyňyz. Ýöne muňa da size konstitusiýaň öýdi hukuk berýär, sebäbi konstitusiýaň 38-nji maddasyna eger kanunda başgaça gödeňinde tutulmadyk bolsa, döwlet häkimiýet edaralary we yerli öz-özüni dolandyrýş edaralary, olaryň wezipeli adamlary her bir adamyň hukuklaryna we azatlyklaryna gösgüni täsir edýän resmi namalar bilen onuň tanışmagyna mümkinçilikleri we mümkinçilikleri üçin etmäge borçludur diýär. Indi şu yerli poliklinikaň müdiri şol ýanky şol wezipeli yerli dolandyrýş edaralaryň wezipeli adamlarynyň hataryna degişli siz hem şondan belli bir maglumatlar talap edipsiňiz. Olam bermekden ýüze gurupdyr. Siz hatda şolar ýaly ýagdaýda kamera ulanypam, kameran görkezmeýän aly bilýäňiz. Bu maglumat, bu alynan maglumat ola ýalyň öz şahsy durmuşyna degişlilerle professional wezipesine degişlidir. Ol professional wezipesem siziň saglygyňyzy goramak, siziň saglygyňyzy goramaga degişli şo maglumatlaryny bermekden ýüze gurýar ýa-da bermegi başaranok.
siz ol kamerany görkezip aljak bolsaňyz elbetde olay ýol bermezdi. Siz hem gizläp alypsyňyz. Şol şeýle däm, eger siz kameraňyzy şeýdip görkezip telefonuňyzy tutan bolsaňyz, şol ýol bererdim şol maglumatlary almaga. Şo gurrun deşlikleri ýazmaga. Yok. Gynansagyň ýol bermezdi. Ýöne Şoň üçin men dinleýijilere düşün. Ya bir minut. Şoň üçin men dinleýijilere düşündirjek bolýan. Näme üçin şular ýaly ýagdaýda kamerany gizläp almaly bolýar? Hakykatynda siz kamerany açyp almaga hakyňyz bar. Konstitusiýada Türkmenistanyň kanuny onu gadagan edenok. Her bir raýat şolar ýaly wezipeli adamlardan maglumat almaga raýatyň haky bar. Olaryň ýa wezipeli adamlaryň borçly bolup dur. Şo taýda bolýan gurrun deşlikleri hem ýazmaga hakyňyz bar. Sebäbi siziň şo taýda gönnen hak hukugyňyzda ýa-da ene aýdaly poliklinikaň müdiri. Siziň gönnen saglygyňyzda degişli maglumatlary berýär. Şo barada siz ödara gurrun edýäňiz. Şonu ýazmaga hakyňyz bar. Eger şo gadagan etse, ol kanuny bolýar. Siz hem kamerany gizlenip ýazsaňyz, siz kanuny bozaňyz. Sebäbi siz kanundan çykyp gurrun edýäňiz. O taýda kanundan çykylyp gurrun edilen olam öz wezipe borjuny ýerine ýetirenok. Size ýazmaga ýol berenok. Diýmek, siz onda mejbur bolýaňyz kameraňyzy ýa-da mikrofonuňyzy açyp ýazmaga. Sebäbi bu maglumatlar ol adamyň, ol aýalyň öz şahsy durmuşynda degişilýänli, ýene bir gede gaýtalýan professional öz borjuny degişli maglumat. Şoň üçin men gepleşiň başynda birazrak ýatla diýen näme üçin murat düşem, şonu gizlin ýazmaga mejbur boldy. Awa inni şo taýda siz baryp ýa-ni maglumatlar aljak boldyňyz, şol kime şo waksina urulmaly, hanähili kategoriýadaky adamlara urulmaly. Şolaň sanagy sizde barmy şo baradaky maglumat diýip ýetipdiňiz da, şeýle. Awa. Edil beýle derse ol ikinci soru. Men ikinci soruga geçip geçmedim. Birinci soru Sağlyk Ministersiýasyndan gelen buyruk. Yani her iş bolanda buyruk esasında olmalı. Halka şolar ýaly vaksin etmek üçin plan nomerli buyruk esasına şuňa ýaly geçiriňler. Men şo buyrugy berjek boldum. Birinci soru beremden uje şo gokturdy. Ikinci soruga geçip etmedim. Men hakykatda şo ikinci soru maňa has gyzyklydy. Kimi urup bolýar, kimi urup bolanok. Endi näme bolsa saglygyň aladasyny özüň etmeden başgalar özüň ýalydanok. Şo taýdan bir böleg eşdiräli, ýa-ni siziň goýan videoňyzdan şo taýda raýatlara, siz aýdýan raýatlara vaksin edilmek barada resmi ferman ýa görkezme barmy diýip ýetipdiňiz. Şo taýda orsça, ors diline jogap berýär. Bir gyýtgazyk şo taýdan bir böleg eşdireň. Покажите мне номер приказа, по которому вы делаете прививку. Выезжайте в 12 там главврач, там он тебе покажет. Я объясню, где этот приказ. То есть вы отказываетесь, правильно? Да, у меня нет этого приказа. А если нет, почему вы делаете? На düğünde var, onun çıkarıyor da var. Главврач gerek olsa kabinette olmalı prikaz. Gerek olsa, o zaman gerek de, men şonu soraýan. Şu an yok da meni şu. Yok olsa onda näme üçin adıma отказ yazdırýanyz? А не хочет пишет отказ? Ну, она не хочет, потому что вы не можете показать ей, что это на законном основании. Görüşüňiz ýaly olar şolar ýaly fermanyň bardygyny ýa görkezmeň bardygyny ýa-ni poliklinikaň müdirisi de görkezip bilenokda. Inni sidem ýöne talap etmeňizi dowam etdirýäňiz. Inni şol gurrun deşligiň özüne sizde näme täsir galdy? Şol ýaly şol müdir bilen, poliklinikaň müdiri bilen şeýdip siz öz kanuny, hukugyny esasynda gurrun edýäňiz. Olam size bir hili azgyrylýar, size soraw berdirmejek bolýan ýaly hereket edýär da. Siziň özüňizde näme täsir galdy şol gurrun deşlikde? Eger söýgünmeýän aýtsaň, diňe erebet pikir galdy. Eger medeniýetli görläseň. Sebäbi bolar ýalakda, Allah murat, ol adamy men janyny düşündirjek bolýan, men üýtgeç kwartiýamok, ullakan zat soramok, men dileýçilik edemok. Bana diňe ýagdaýy düşündiriň diýen bolany, oň özüni alyp barsy, hamany kakasynyň melleginden bar, ogurlak, gaýny ogurlak gaýdan adam tutanýalak da görülir. Men şo taýda dinledim da, şo düýünki goýan video ýazyňyz bolup meni ýene bir zat geň aldyrdy da. Siz aýdýaňyz koronawirusyň bardygy, koronavirus bar bolsa, ondan adamlar ölýän bolsa, hökümet boyun almaly ýaňyz da. Şeýdi ýaňyz olaram aýdýar, ýa kaýala aýdýar, onda beýlek sebäplerden hem ölýänler kän aýdýar, hadi awara bolup ölýär diýär, ýa başga da bolup ölýär diýär.
yönü diye näme diye şodatlar barada maglumat berilip durur. Hani televizorda şodatlar görkezilýär. Näme üçin ya koronavirusdan ölýän adamlar barada biz näme üçin ya hökümet näme üçin maglumat bermeli diýip gaýta sizi tundurjak bolýar-da. Şoň öýde şoň bir tarapdan ýa kaýalyň öz boyun alyp otyr. Türkmenistanyň içinde adamlar gyrlaýsyn. Ine apy-tupan turup geçen ýyl ya bu ýyl ölen adamlar boldy da. Lewap vilayetinde ya da geçen ýyl Namar vilayetinde. Şolar barada ýekece de maglumat berilmedi. Adam yetkilere beýlede dursun harasadyň bolanan berilmedi. Sözüne geçen ýylyň martynda Türkiýede bilen 50'den ugrak adamdan aradan çykdy. Şol alkogol içkisinden zäherlen. Şo barada berdilermi? Ne 50'den ugrak adam bir 2 güniň içinde öldi. Şo barada da beren ok. Ne şonam şula ýal boyun alýar. Sözüne daýdy, şolar ýalda adlar hakynda maglumat berilmeýän bolsa, biz näme koronavirusdan ölýän adamlar hakynda maglumat bermeli diýip aýta. Siz utandıracak ýaly gururňyz ýa. Şo bölegi şonam dinledi aýal dinleýijiler. Adamlar kefillerden bilen var mı? Yok. Neyden bilmeli ben onu? Onlar çoktan barasın. Bir de televizorda şahidimiz açın. Avare koyamız açın. Adam müllürler. Şunu çıkarıyor televizorda. Görkediler ha? Görkediler. Görkediler. Şunu teyze davlı yedayıp. Ну, должны давать. Ну, вы идите туда в Минздрав. Ну, почему? Минздрав же меня позвал сюда ставить вакцину. Нет, нам же Минздрав дает. И? Вот вам и... Вместе с этим... Я вот эти данные же не могу. Вместе с этим должны... Вообще, чтобы я вам данные дал. Я гражданин Туркменистана. Какие вопросы вы задаете? Гражданин Туркменистана, я же не знаю, откуда, для чего вы это... Ну, так спросите. Ina görüşüňiz ýaly, şola ýalyň özi boyun alyp otyr. Şo Türkmenistanyň mediýasynda, telewizionyasynda adamdan kelýäkçiligine degişli maglumatlar berilmeýär. Üstesine koronavirus barada da berilmeli dällilen ýaly gurrun edýär-da. Ne şulam müdür, şo wraç, siziň saglygyňyzy goramaly adam şoň gurrun edýär. Şoň bilen alalaşýan bolmaly şola ýaly. Şeýlemi Türkmenistanyň hökümetiniň şu wagtda alyp barýan syýasaty bilen şola ýaly alalaşýar da şeýlemisin birnçe. Niye layçam bilen oktu aýdýan sözüne dolu öýdüm düşünmeýäm kanýanda. Videoň başynda ýok diýä soňunda gözüňiz bilen görüňiz adamlaryň aýrylýanlygyny ýa. Ne düşünmeli ol adamy mene ýeňalym gaty. Ona şo näme näýi düşündirýär? Türkmenistanyň hökümetiniň şu adlary boyun alyp bir tarapdan koronavirusyň bardygyny boyun alyp. İkinci tarapdan hem koronavirusa karşı diye vaksine geçirmeli. Eğer Türkmenistan'da koronavirüsü yok olsa, onu vaksinanı hem şunu geçirmeli, şunu ne düşündürüyor? Bir aydan sonra öňüni almak diýär. Öňüni almak üçin diýär, profilaktik etseler da, öňüni almak üçin edilýär diýär. Menem diýen bolýa, öňüni almak üçin bolsa, o kagyzyň ýüzünde ýazylandyr diýär. Öňüni almak üçin, şoň üçin almalýan, onuň meni öňüni almak üçin hatça bir daşardan kesel gelmelidir diýän ol. Daşardaky adamlar bilen gelen bolmagy mümkin diýär. Oho diýen meni daşardan näme diýersin, granitalar ýapyla diýär. O näme studentler zatlar getirýärler diýär. Ben aýdýan onuň gelenden wagtda nira var ýa olur, 20 günläp lewap olur karantina dogry. Karantindan sagdyn olmasa çykarmaýar. Ýa. Aýger şo taýdan sagdyn diýip çykarsa, eger granitalar ýapyk bolsa, näme ýagdaýda o kesel ýaýra berdi. Dogry ýa, sebäbi beýleki ýurtlardan tapawlykdan köp ýurtlarda maksimum otursaň karantinna 10 gün 14 gün oturýan maksimum alanda. Türkmenistan şo karantinna başyndan barýan adamlary 20 gün eşen oturtýar karantinna. Demek şo daýda keselli bar bolsa keseli ýa bize çykjak bolsa ýüze çykyp ýetişýär. Olary ýa keselhanada äkidi bilýärler. Demek şo taýdan şey dip elekden geçiren ýaly geçirýän bolsalar adamlar. Demek şo taýdan keseliň ýaýramagyna da mümkinçiligim ýok ýa. Ama zerur onun vaksina geçirmek üçin hem zerurlugum ýok ýaly bolup görünýär. Bir tarapdan vaksina näme üçin geçirýärler? Şo keselçiligiň gaty ýaýran üçin şoňy almak üçin geçirýärler da mysal üçin. Emma Türkmenistanda häzirini şo vaksinany näme şo bir ýerden beýlek bir ýere gitjek bolsaň ýa-ha test tapşyrmaly ýa-da vaksinadan geçmeli. Şeýlem şonu ýa iki tane şert bar. Ödem Türkmenistan öz içinde. Türkmenistan öz içinde. Indi ýene bir zatda şo taýda siz aýdýaňyz şol hemmekşe ýöne park koyman vaksine edip oturýarsyňyz. Ol adamlara belki edilmeli adamlaram diýerler, käbirler. Hede olan keseller bilen gyzyklanmalylar. Hakykatdan hem Ýewropada da hatda eger sen vaksine urdurjak bolsaň, öňü bilen
sen diagnozyny odol nähil ketellerden keteller yaptın. Sen nefrolojik bir keteller barmy? Yürek kanamar ketelim ya başka ýa-da tüýjük ketelini barmy? Her hillatlar bilen gadaklanyp görüp ondan karar çykarýarlar. Ha, sebäbi ýanky şo urulmaly kategoriýalar bar waksina. Şo urulan ýagdaýyna oň ýagdaýyny hatam agyrlaşdyryp ölümine getirmegi ähtimal şuny howpy bar ýagdaýlar bolýar, şonu gödüňde tutmaly. Emma şol biz meýiniň ýanky klinikasyna, poliklinikasyna şo zatlar gödüňde tutulýarmy? Sebäbi näçe aýdýaňyz waksinadan soň men goňşuym öldü diýäňiz, edem şol bagyr keselinden ejeri çekýärdi diýip aýdýaňyz da. Men gelingine şo taýda şo bolan gururyň men dinletdireýin, äder dinleýijilere şo welewlen. Vaksinasiya edilen adamın sağlığına ziyan yetki kim cevap vermedi? O nerede yanılır? Edil düğün men goňşym aýryldy şo vaksinan derdinden. Edil düğün açam bolmaly. Nerede kaza dediğin men edil sizi ýalyp diňe söz bolan uğrajan adam. Yok, kimse kaza dedim. Şöyle ölüyor. Uçakta doğru o. Yok, öz kaseli boyunca da uçakta dur, bağır ağır. Onun koronavirusun nemesi nur yalar sonra bağır ağır uçakta duran adamı onu vurmak bolano. İşte это не показатель. Bir adamı bir değil değişti dediler, ikinci adamı değişti dediler. Вам не надо выбирать. У вас на руках должно быть предписание. Indi şol senin ýanky gurrun ne diýen adamyňyz sizin goňşuýuňyz hakykatdan şo bagyr ketelinden ejir çekip gelýän adam şeýlem onuň şolam tanjymdan soň aradan çykypdyr sizin aýdyňyz boýunça. Näçe gün geçen soň aradan? Tanjymdan näçe gün geçen soň aradan çykdy? Edil näçe günlüğü nä biljek ýa-ni kän wagt geçen ok. Birinji ol iki komponentini bar ata waksina. Birinji komponentin urýalary bolýan, o gaty agy geçýän. O birinji komponent onda. Onuň oglaýja ejeşiň almasana ikincisini näme bolýan? Ay ýok almasam bolmaýar diýip son etmeden bolan ok diýen düşünje bar da. Son ikincisini urdur aradan bir sähel gün geçýär. Olamasa 3-4 gün ýa bolan fakir bolýar da goňşy. Onuň menim o zatlardan habarym ýok men o zatdan. Bar soradym da näme bolýar şeýler bolup aýar. Näme bol yaran okmady diýsem, o yaraman ýatdy diýär. Wahay bir doktorlar peýda etmedimi diýsem, a doktorlar neden näşe diýär. Uçotda duran adama, uçotda dursa näme kesel bolsa da derman böwregiň uje bagyryň uje goýýan okda. Onuň şo zatlary bilmek üçin indi niye dermanyň alsaňam ilkülün içmeýän içini açyp katyny okap görýäňdir. Противопоказания var o zaman içmejek bolýar. Deňişdirmeler doktorlaryňa mis şodra. Esaganam şol adamyň özi şo waksina urýan poliklinika deýişli adam. Ýani şo spisek olaryň öz elinde. Olar bilmeler şoňa urmaly alba. Onuň ogly jan etip aýdýar da doktor. Ana siziň urup gideringizden soň şeýle boldy diýärin. Doktorlar näme diýär? Ýüzüne ok goýberýär olar. Aýtmalar sen gelýän şoňa spisekde durany diýär, uçotda durany diýär. Ol kesellileri ýanky kronik kesellileri hasabaly ýa-ni şo poliklinikan öýde olay alam ýanky aýdyşyňyz ýaly bilmeýiniň ýaşaýjylar şeýlemi? Poliklinikada bilmeýinim ki diýmek şola ýa şo taýda hasapda dur ýanky ýaly keseliň diagnozy bilen. Olaň öýleri bilmeler öňe bilen ýanky doktorlar. Şeýlemi? Onuň bärde näme diýanlar men şo gurrun eşdimden de näme Hütten ağlı için ufla içerdi ya. Mor hakikattanam ol vaksinadan ayrılmadı yani belli derler. Şoda anyklama üçün şoňalyk ýalňyş bolaýmasyn diýip men şonu üçin sorap bardym awlady. Andan doktor diýil ya normal doktor bolanda şo taýda bir gaýtan baran adamy balnoy adam köşeşdirmeli ýa-ni. Yok arkaýyn bolun şeýle oňalyk taýda zat düşündirmeň deregine. Ama bir melleginden bir zat alıp çıkan ýalyk jow-jowlap bolar. Şo taýdaky siziň şo ýadgyňyzda bir ýerinde ýanky ýalaýdy şo müdiri poliklinikaň. Sen näme prokurormy maňa olar ýaly sora görer ýalyýam? Şonda ýalýarama bar. Ayo gurrun ýarsyn görseň komediýa ýarsyn dramaly ýol. Kän oňalyk ýalňyş bir hilep
bir 4-nji 5-nji klasyň çağlaryň gurrun edýän ýerken, a Hudaýa şükür menge Cemal göründü näme ölen ogady. Mal işte her adamyň organizmi ýergilek bolýar. Eger şol atlar gerekmejek bolsa näme çowun ýyllar isleýdi, ne geçirip o atları. O bir topar предписаниялар ýazylýar, şunu şeýitmeli, muny beýtmeli. A bir ýerine bolupdyr diýip hemmesine dogry gelmedi. Ödem şo taýda Şoň ýaly kenişi başga ýerine şoň kene oň ýalňyz onu dinlesem, ýa kaçma ýar komedi ýar drama. O ödem ýokary bilimli bir Lukmana meňdeşde edýän, bu meň diýjek görýän şolar ýaly wedipen eýedýän bolsa diýmek şolanyň ýokary bilimli Lukman bolmaly. Ýöne şo taýda Hudaýa marat okup Hudaýjanyň ha bizi gora otyrda atdyýym näme diýär-de, gorkup oturmaň. Hudaý biziň tarapymyzda diýlen ýaly gurrun edýär. Şo ýanky ýazgyda ol Lukmanyň öýdi gorajak bolmaly adamlary, adamlaryň saglygyny ýa-da Hudaýa bilip alap, aýyn Hudaýjan bizi goraýarlar. Zat diýip ýaşaýdy oturmaly ol müdür diýilýär poliklinika. Ay kiçi wagty nakly eşden nälerdi Hudaýynyň sagamynyň olyn eşeň beripdi şo diýilýän nakly eşden näler. O bir tarapdan, ikinci tarapdan bir Allah murat öýüňiz oýlanyp görüň. Allah Taala diňe Türkmenistan ýurda sered oturan näler? Biziň ýurtdan başga da näçe musulman döwlet bar. Daş töweremi sanak. Näme şolar Hudaýynyň okun. O gatyr bir ilmli adam üçin oň ýalaklat diýmek bir mene akyllyň alamaty dälmi kan ýa? Elbetde ýalňyş bilýärmi? O men subjektiw näme? Bağışlayan ol söýdüňizden bölýän ol iň soňundan siz şu Türkmenistanyň öz konstitusiýasynda hukuk döwleti diýilip atlandyrylýar da Türkmenistan öz döwleti bol. Siz şonu ýatlatjak bolýaňyz da dünýä hukuk döwleti da Türkmenistan. Şonu ýatlatjak bolýaňyz. Siz bir ýerinde Rusça gurulýaňyz edil şol ýerine biziň ha hukuk döwletinde ýaşaýatmy ýa-da hukuksuz döwletde ýaşaýatmy diýäňiz bolan. Poliklinika müdiri aýdýar. Why diýär, bu diýär zakon tarap durda diýär. Kanunlar işleýän bolsa dünýä düzelmejek bolna. Diýär-de soňa maýdýar, Rusçalap aýdýar, siz diýär goýa diýär ikinji gedek daşa ýurtdan Türkmenistana gelen ýer gurrun edýär. Bärde näme kanun işleýärmi diýilen ýaly gurrun edýär. Şo jaga öýlegini raýatlamada diňletdirýär. Так не должно быть. Мы в правовом государстве живем или как? Ой, закон. Есть вакцинировать закон, что дünýä düzelmejek bolna. Я не могу отвечать за других людей. Что вы здесь такие вещи рассказываете, как будто знаете, потому что меня это послало уже. Вы приехали за границы, и вы ничего не знаете, и как-то первый раз тут есть, вот такие вещи. То есть вас шокирует то, что я спрашиваю про свои права? То есть до меня никто у вас про свои права не спрашивал? Не спрашивал. Seredin ýanky diňläp görüşimiz ýaly. Şola ýalyň öýden boyun alyp otyr. Şo Türkmenistanyň öýdünde kanun işläni o sen näme daşary ýurtdan gelen ýaly gurrun edýän diýär-de. Şeý diýmek bilen boyun alyp otyr. Türkmenistanyň kanunam işlänek, adamyň hukuklary goralanok. Seňem siziň hem şol ýa hukuk meselesini gowdurmaňyz onu gaýta güldürýär, onu gaýta bir hili onu geň aldyrýar. Siz nirde ýaşap ýörüňiz? Unutdyňyzmy Türkmenistanda ýaşap ýördiňiz? O nirden hukuk meselesi nirden ortaga gelýär diýilen ýaly. Şunu öde size nähili täsir etdi? Şo sözde men birinji sapar eşdim okda. Ýöne her sapar eşdimde men şol änsam edýär. Ol birinji sapardan men oň ýaly eşdänim. Hem Türkmenistanda hukuk işleýärmedi, günüleýärmi diýerler. Türkmenistanda kanun bolmaýdy. Kimler aýdýar şol ýerde? Allamra. Hemme ýerde polisiýa şäherleri, ukolowny rozыsk, jinayet aktariş bölümi. Cinayet aktariş bölümünün işgärmany şon şeýlidi. Bolýa bir kontraktnik bolsa da düýün bir gol çekip ýa bir organa işe girendir. Ýok, ol ofiser, näçe ýyl bilen işläp gören adam. Men gözüme gönserdip Türkmenistanda kanun işleýärmi? Bolmasa şo kanun işletmeli, bolmasa şol kanun işletmeli adam şol adam da. Diýme onu şol adamyň öýüdi kanunyň işlemeýänine boyun alýar, ikinciden hem şoňa ýol berip otyr. Şoňa da bir kadaly bir normal ýagdaý bar. Bolaýmylar. On me şuna oňulan şeý dip sorag berip ýzyma gaýdan 16 şuna men suwda çagyrýar. Bir suwtka ýet. Indi şo mesele ýüze çykýar da şo taýda da haýwat atýar, men ýa prokuratura ýüze tutaryn ýa. Onu hakykatdan hem
prokurora jaňa dipdirmi ýa-da suwda jaňa dipdirmi ýa-ni poliklinikaň müdiri? Onu biljek gal, onu 6 nafar jogap berýärmezdi. Ene bilem o. Innitide bildirilýän aýplama näme? Innitide baryp şo taýda bir söýüşmänsiňiz, paýşdyz ulanmansyňyz, o taýdan ha videoňyzda da görünüp, hiç şeýle paýşdyz ulanaňyz. Ýöne gatyrak gurulýaňyz, talap edýäňiz, ýa-ni resmi dokumentler talap edýäňiz, karar we burçyşyny görkezýäňiz. Onuň näme üçin haýsy kategoriýa tanjymurulmaly, haýsy kategoriýa urulmaly, sizde barmy şo diýip soraýaňyz. Umuman şolar ýaly kanunda atlar soraýaňyz. Bula ýalym onda siziň üstüňizden şikaýet edip, suwdan prokuratura ýüz tutupdyr. Edil şol güniň ertesi hem onda sizi şo bilmeýiniň etraf suwduna sizi çağırdylar. Ama baraňyzda näme sizi aýplama bildirdiler? Aýplamasy paýşdyz söwüpdir men onu o jemgyýetçilik ýerinde, jemgyýetçilik köpçülik ýerde, ýani jemgyýetçilik ýerine bulogaýçylyk edipdir. Aýara 345-nji statýany Administrativ kodeksinin 345-nji statýasy. Oýunça iş bolar. Ona hem huligançylyk bolýarmy? Teýle o şolar ýaly bolan, 345 huligançylyk bolýardy. To 15 100 manatdan ölçew, bir ölçew birliginden 15 sutkaçely aralykda ütgeýär jazasy. Onu suwda gapydan giýip, o suwdyň özüne hel geçdi. Şo barada bir gaýsy görüň bersen. ana son bir kaça görüň beren, suwdyň gapysynyň giremden öňümde goýdular, naştaý gol çekdi. Menim gol çekmän kämir okak görýän, okak diýdi, menim okudum da o berde ýalňyş informasiýa, ýalňyş görkezme bardy. Men birinji öle nädän hiç tadı boyuna alamok. Olar meňe adymlar düşünürş ýazylyp goýulan o taýda. Boyuna şeýle men howa indi gaýtanajak gel, men indi söýjek gel, ýene näme diýip. Men o taýda söýgemok, men söýjek gel diýmek üçin birinji öle. İkinci ölen men olaryň üstüne ýönkelýän zadyny, olaryň karar çykarlanyna, karar çykarmanka öňür ledoňa geçirmeler bir. On soradyň medi şoňal menden sorak edilmelidir. Sizden bolun wakalar barda sizden hiç şeýle sorak etmedilermi sizler? Ýok. Ne polisiýa işgär sorak geçirdi. Soňdan men şo zady suwdyň özüne de aýtdym da. Ýolbaş kaly siziň şu diýýän zatlaryňyz, siziň görkezden zatlaryňyz ýalňyş, ýalyn, ýaşyryk informasiýa diýär. Şu ýalňyş informasiýa adamyň üstüne töhmet atyp, şu poliklinikaň işgäri hukuk goraýjy edaranyň işgärine polisiýa ýalňyş informasiýa beripdir, oň üçin hiç ýyl çäre görlenokmy diýenler. Zablуждение salýardy adamlar, organ işgärlerini aldak goýup. Benim üstüme töhmet atdy. Taýda bolmany 2 saat sonra ýüze çykýardy. O da ay diýen maňa diýär şunu kadyň ay diýenlerde maňa diýär şu material geldi, men şundan jaza çykarmaly diýär. Men aýdýan oho diýän ýolbaş kady siz maňa bir düşündürüň diýär. Siz menden näçe sormalym, anyklamalym, adalet ýokmy Türkmenistanda diýär. Näme üçin adalet bar, şuňa sen diňläp oturmady. Men ýa-ni onu isteseňiz diýän, mende suwtnama da bar, meniň şo taýda söýgendim, söýmedikligim hakynda diýär. Şoý diýenim bilen hany görke suwtnamaňy diýdirjek bolýan men kada. Ýok, oň ýalakda dyrklandyran olar, men saňa kömek edýän. Siz hem ýanyňyz bilen ýanky video ýadyk. Siz ýanyňyz bilen ýanky video ýadygyny alyp bardyňyz şeýlemi suwda, görkezmek üçin. Edilýärdi. Onam görjek bolandyrmady, görkezmäge mümkinçiligim bermedimi? Yok. Men saňa kömek edýän 100 manat jerime diýän şu inkesneme diýär, bolmasa 10 mäşhur gowratmaly bolýar. Menem diýän o bilen 345-nji statýa, ýa-ni iki adam gidip geldi, şoňa etmedikçe işini jazasyny çekmek üçin diýär. Ýöne suwtnama gerekdir diýän bolýan. Ýa men diýär karmadym. Ýa Türkmenistanyň şertinde судья diýilýän ýa prokuror diýilýän ýaly adamlara inni ananyp bolýan bolanok bir siz ony menden gowulmela. Ýöne siz näme şo taýda судья ananyp diýýär. O berde persona hakda değil, men konstitusiýanyň ýa. Konstitusiýada gorkadanda da hökümet üstanak bir-birinin nizavisimi garaşdyr, üstanak üstünden bar. Kanun çykarjy, kanun ýerine ýetirjy hem de suwt. Diýmek döwlet üstünleriniň bir iň esasy üstünlerinden. Sen şoňa aýdyndan soň
ol sen sözün kabul edenden soň ol sen mene garaşamakdym dogry maýdy. Tut şolar ýaly gözdürtme ýalňyş goýberer, gözdürtme arlyk eder garaşmanlyk. Ana o men anan ýani men şeýle adamda näme? Ananjan Inni bolya inni siz şo suwdyň çykaran karary bilen alalaşaňyz. Inni ýöne sizin şo suwdyň çykaran kararynyň üstünden hem şikayet etme hakyňyz bar. Şo barada näýeli arada diýäňiz şoňa garşy şikayet etdiňiz? Neme Aşgabat suwdyna ýazdym aýyň 18-ine. Biz men suwdynyň üstünden uğratdym. Inni şun bar düýün bar gurulaşanymda aýyň indikan iyun aýynyň 8-ine diýdi. Sizin neme işiniz täzeden seredilýär diýdi. Şimdi onun eger olaram ýok dese bilem, ondan men bu Birleşen Milletler Guramasynyň edarasy bar, şoňa ýözenämedim. Olardan hem bir zat bolmasa endi diňe mejnarod organizasiýalar galýa. Inni sizin şo düýün şol ýanky video ýazgyny öz kanalyňyzda goýmaňyz YouTube'da. Şonu şo sudia da inniki suwdyň sudiýasy görsün, ýa sülçüler görsün diýip goýduňyz, şo maksat bilen goýduňyz. Sebäbi birdenike ýanky aýdyşyňyz ýaly ol Aşgabatyň şäher suwdan muny diňlemek, görmek islemezligi mümkin. Şo ýagdaýda şolaň gözüne dürteýini goýduňyz, näme maksat bilen goýduňyz gelip ine düýün şonu goýupsyňyz da. Ýanky videony. Aslında birinci ölen o can yanğanızıma koydum onu. Halif yana şu düğün şu video koymankan bu dovardım olin. Onun men üstümden arz edenlerinde bir sutka yeter yetmez avuzu. Hem da şakır şukur sözler menim 18'ine verip kayttım. Yürümesine ne cevap geçken tegen cevap gelen o. Onun sonra o canım yanık gelip koydum da ayını beme görseler mor hakikatten peydası diyor. Belki Aşgabatyň sudiýasyny görüp diýerme. Şeýle bolup durýar. Gowa diýalog biziň bu erwet işleýänligimiz halk görüp dursa diýip. Belki hakykatdan hem işlerini arasynda uğrarlar. Endi sizin şo taýda umuman ýanky gowak tudurmagyňyzyň başda sebäbi sizin ejeňiz şo Aşgabatdan başga bir regiona gitjek, Türkmenistanyň öz içinde. Türkmenistanyň başga bir regionuna gitjek bolýar da ýolagçy transporty bilen otlu bilen. Şeýlemi? Otlu bilen. Indi şoňa da ýa sanjymalandyk hakynda spravka gerek elini ýa da testden geçendik hakynda spravka gerek. Şonsyz häzir ýurduň içinde bir ýerden beýlek gerek gitmek bolmaýar, şeýlemi? Allah murat ýan 38-nji statiýany görkezdiňiz. Eder şoň aşagyna seretip görüň 39-njy statiýada näme diýip ýazylýar. Ýene görmeseňiz şonu bir ekrana çykarsaňyz. Ýene Türkmenistanyň şo täze konstitusiýasynyň 39-njy maddasynda her bir raýatyň Türkmenistanyň şäherinde erkin hereket etmäge we ýaşajak ýerinde saýlap almaga hukugy bardyr. Aýry-aýry şäherlere girmegiň, şol şäherlerde hereket etmegiň çäklendirmegi diňe kanun esasynda bellenip bilinir diýilýär. Ýöne Türkmenistanyň raýatynyň bir regiondan beýleki regionuna hereket etmegine çäklendirme girýän hiç şeýle kanun ýok. Ol diňe dil bilen görkezilýän görkezmeler bar. Kenide şeňde Türkmenistanyň häkimetleri şunu gadagan edýän. Bir regiondan beýleki regiona erkin hereket etmekle gadagan edýän hiç bir kanuny görkezip bilen oklar. Ne şu taýda ýene bir gede gaýtylýan her bir raýatyň Türkmenistanyň şäherinde erkin hereket etmäge we ýaşajak ýerine saýlap almagy hukugy bardyr diýär. Kimde şonu çäklendirýän bolsa, şol adam Türkmenistanyň kanunyny bozýar, ödem baş kanunyny bozýar, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň düzgünini bozýar. Indi Türkmenistanyň häzirki ýagdaýynda koronawirusa salgylanan bolýarlar häzir ýöne mundan öňem Türkmenistanyň beýleki vilayatlarinden Aşgabada gelmeklik ulu kynçylyklar bilen baglanyşykly. Şo taýda baryp sen ödüňi propiskada goýup bilen ok, ýanky registrasiýa etdirip bilen ok, köp bilen şahalatda işlemäge taňaň tat ýol beren oklar. Hatta soňky wagtlar başga regionyň maşyn nomeri bilen gelseň şäheriň içine girjek bolsaň salman başladylar. Men öz tanışlaman ol daşynda şäheriň Aşgabatyň daşynda bir ýerlerde maşynlaryny goýup ondan ýolagçy transporty bilen şäheriň içine girýärdiler. Şular ýaldatlar, şular ýal düzgünler. Ödem dil bilen dil üstülen berilýän görkezmeler kanuna garşy gelýär. Indi bular näme diýe koronavirusy bakanalan bolup
Ýurdun göz içinde bir şäherden beýlek şähere bolan gatnawlara şular ýaly çäklenmeler girdi goýýarlar. Ýöne hani Türkmenistanyň haýsy kanununda gatnawlar kesilmeli ýa çäklendirmeli, görkezme barmy? Ýok şu datlar. Türkmenistanyň konstitusiýasynda da ýok. Diýmek, şu datlar häzir çäklendirmek, birinciden aralarda asla transporty ýatyrdylar. Şäherler arasyndaky regionlar arasynda gatnawlary bütünde ýatyrdylar. Awtobuslarym gitmedi, poýzlarym gitmedi, otlar. Indi häzir täzeden açyp başladylar onu, bir giden ýankyýal çäklendirmek girdip, elinde ýa waksina baradaky ispravkan bolmaly, ýa-da şol testden geçen bolmaly. Şo arada da şo negativ netijany görkezýän kagadyň bolmaly. Sende koronavirus ýok diýip. Ne şoňa edem ullokan çäklendirmek girip otur. Bolmasa siz ýurdun daşyna gideňiz da. Siz ýurdun içinde hereket edýäňiz. Anamra mümkin olsa ştaýda 2 sanjak belläk geçesim gelýär. Da epidemiýa ıglan edilen bolsa, ýöne Türkmenistanda hiç kiz uçağını ýagdaý girden o, ente adatynda ýagdaý girden o. Onuň ol hiç hilek neme doran o. Onuň ikinji diýjek zadym vaksina alanynda da, mysal üçin mundan bir hepden alan olsaň peýda eden o. Sen her sapar bir ýere gitjek bolsaň, PCR test tawşyrmaly. Test tawşyrmaly, koronavirusum barmy, ýokmy diýip. Ol spravkanam 172 saat dowam edýär. Yani men 4 gün şunu bilen maşal 4 gün mundan on test tawşyrsam 4 gün öňünden aýdary demir ýolum biletini alsam 4-nji gün diýen barsam men goýuran olar hiç. Ýa boldy sen spravkan soraýs diýär. Onu ol kim üçin näme elekdigini biljek gal, ýöne her testini 110 manat, 120 manat töläp geçmek. Onu siz gödüňe getirip görüň. Velayetden mysal üçin velayetde bu käbir velayetde iş yerleri ýok da. İň guruluşyň käni diýenler şu gerek, başga wagtda gerek. Şoňa gaýtmak üçin, işe yerleşmek üçin, kazanç etmek üçin gaýdýan adamlar her tapar öýünden gaýjak bolsa, her tapar gödüňe getiriň poýzyň bileti 50 manat durýar. Yine 120 manatdan 60 manat durýar. Yine de 110-120 manat çykarwam sen spravka almaly, PCR test almaly. Lisin çykdyjy bolanokmy? Ýa-da gyssaga düşse şo test almany wagty bolmasa, o tiniwoy biznes ýüze çykaryýdňyzokmy? Ýani şo taýda Ýanky ýerde gaty dogry aýdýaňyz. Wa şu pandemiýa eglan edilen ok Türkmenistanyň öz içinde epidemiýa bar diýip eglan edilen ok resmi malnan ok ýene şennem. Emma ýanky ýaly şu epidemiýa laýyk gelýän bir giden çäklendirmeler girdi oturlar. Olam laýyk gelýän ýyllarda hatda epidemiýa bar bolanyda birinciden ilatyň adymdan 5% şo kesilden bolmaly. Oňa öz kesitlemesi bar. Öňkü gepleşiklerden käbirlerinden şunu belläp geçdim. Ol ýörüýte dünýä saglyk guramasynyň öz düzgünnamalaryna bellenen. Türkmenistan asla 5% däl, ol ýarym prosent, 0,15% hiç bir derecede boynalan on bardygyny. Üstesine de ýöne şoňa garamazdanam şu pandemiýanyň güýçli ýaýran döwletleriniň näkiýaly bir giden çäklendirmeler girdi otur. Boňa da bütün dünýä saglyk guramasy ýaly guramalarym gözüme otur. Boyna aldyryp bilen oklar. Ýöne boynalmasaňam onda da şolar ýaly düzgünleri girdi, bunu talap edýän bolmaly. Olar hem şey diýip Türkmenistanyň häkimetleri hem ýanky bir oýun oýnap bir tarapdan boynalmadyk bolýar, beýlek tarapdan kesel bar ýaly, ýaýrap barýan ýaly hereket edip waksina urup otur. Ýurdun içinde gatnawlar çäklendirip otur. Umuman sorag döredýän meseleler gatyken. Elbetde sizem şu gedek gaty erjellik bilen talap edipsiňiz, belli bir naşular ýaly şinonuklyň birinden ýöne ýanky görüşimiz ýaly nobatda kerek sizin paltaňyzyň daşa degenini görünýär. Sizi kanagatlandarly jogap alyp bilmäsiňiz, üstesine özüňiň konstitusiýon hukugyňyzdan peýdalanyp şolar ýaly eden talaplaryňyz üçin gaýta sizi suwda çekipdirler. O taýda da ýanky poliklinikaň müdiri bolan wakany galplaşdyryp, ne bilem ýanky videodan hem görüp otursa, siz sögünüňiz siz onu kimsediňiz siz pert jogap berip talap edýäňiz onu, şonu jenaýat eden hökmüne şoňa öz boluş düşündiriş berip, size suwda beripdir, suwdan gazyklanmaňyram sizin berjek görkezmeýäňiz bilen hakyky bolan waka bilen beýleki şaýatlar çagyrjak bolup durmandyr da desine höküm çykarypdyr. Ine şolam gynansak da Türkmenistanyň
hakyky reallıklarynyň bir jäktini, bir bölegini görkezýär. Yani ýagdaý şu. Indi şu ýurdun içinde kanun, hukumy talap etmeklik nähili ýagdaýlara getirip bilýär. Şundan biz yetirmeli. Ine men şoň üçin size ine şu mümkinçilikden peýdalanıp sawolsyny aýtjak bol. Yani siz ören seýrek raýatlardan biri şu ýagdaý, şu bolan wakany alypsyňyz, video ýa-da alypsyňyz, olaňda siz onu da siz kanun bolanňyz, Türkmenistanyň konstitusiýasyna mümkinçilik berýär maglumat almak. Ýa-ni çinowniklerden maglumat almaklyga. Eger şolar şu maglumaty bermeýän bolsa, bu näme sizde däl olardy. Siz şonu gizlin ýol bilen alyp bilýär. Sizde de ýankyýaly bolan wakany üstü bilen siz ene Türkmenistanyň hakyky reallygyny belli bir derejede açyp bilipsiňiz. Goşşaga aýyrjak adyňyz barmy şuňa? Murat. Goşşaga aýyrjak zatlaryň däldim näme dogry habar diýilen ýa-ni goýum şu videonu goýmamyň ýene bir sebebi öz hak hukumy sorap bolýanyny, soňuna çeli hökman, soňuna çeli durup görüşmeligini masal höküminde goýdum ulanýanlar videonu. Yani şu siyasi partiýa goşulmagy da adamlar. Siyasi partiýany gurna bilsek, bu zatlary indi bir adamyň sesinde näle bolsa 100 adam, 1000 adam, 10.000 adamyň sesi wagtyra eşdilýärdi. Umuman sizin şu siyasi partiýa döretmek barada ozalky ideýaňyzdan hen idem el çekeňiz siz Ýok. Oňa maksadyny siz şeýle dik goýupdyňyz da şol raýatlara öz hak hukuklaryny düşündirmek. Edilýär. Indi şolu urda ýöne soňky wagtlar men geçen gepleşiklemem käbirine belli geçdim. Sizin öňüňizde belli bir kynçylyklar döredilipdir. Olar barada biz geljek gepleşiklemizde aýratyn durup geçeriz. O size hakykatdan hem päsgelçilik berjek bolup her zat edip görýärler, sizi keselhana ýatyryp görýärler. Uzak beceriş berip görýärler. Gaty gümürtük diagnozlaryň esasynda. Ene bu arada biz aýratyn gurulňa däl bolmasa gepleşik uzak çeker. Bolýan Murat beren gurulňyň üçin köp sag bolun. Geljekde ýene şular ýaly gepleşikler geçirmek niýet eder diýip umyt edýän. Size azar bermäge Türkmenistanyň häkimiyetleriniň haky ýok. Siz häzir hem gurulň etmek bilen kanun hukumyňdan peýdalan gurulň edýän. Hiç il kanun bodaňyk tankit etmäge de hakyňyz bar, belli etmäge de hakyňyz bar. Birem ine şunu ýetirmäge de bilen hem hakymyz bar dünýä jemgyýetçiligine. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistan raýat aktivistlerinden biri Murat Düşýän bilen geçirilen nowatda söhbetdeşligi dinlediňiz. Söhbetdeşligi jurnalist Alla Murat Rahimov alp bardy. Dinleýän üçin köp sag bolun.